Bu gün Watan Global türkmen talyplary üçin aýratyn mümkinçilikleri hödürleýän Kadir Has uniwersitetinde. Kadir Has uniwersitetinde inženerçilik, maglumat tehnologiýalary, biznes dolandyrylyşy, hukuk, žurnalistika, dizaýn ýaly birnäçe ajaýyp döwrebap ugurlar ýerleşýändir. Hünärleriň ählisi dünýä derejesindäki programmalar bilen üpjün edilýär. Okuw töleglerinde 60% arzanladyşlyk bolup we mundan başga-da depozit tölegleri 2000 dollar däl-de, Watan Global bilen diňeje 900 dollar. Watan Global, Kadir Has uniwersitetiniň ýeke-täk resmi partnýor agentligidir. Biz okuw çakylyklaryndan başlap, uniwersitet kabul işlerine, ikamet rugsadyny almakda we depozit töleglerine çenli ähli tapgyrlarda siziň bilen bile. Geljege garaşma, özüň döredip başla! Siz hem Kadir Has uniwersitetinde okamak isleýän bolsaňyz, bu mümkinçilik Watan Global bilen!